Ikilenji bölek Ustady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Teňli Ahun Tagsyr Tanaň Jawabiýesinden. Muhterem musulman doganlarym, Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuh. Mukaddemäni gulak asan musulman doganlarym, esli mowzudan habarlar bardyr. Ki şu mejmu gürrüňleri ki kysmeti evvel, kysmeti dowam diýip biz başladyk we Allah Taala towfik berse muň näçe kysmeti barjagyny men bilemak. Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun Tagsyr Tana bi ýaňky Garabulaň ahunçylygynda. O şo tada ussady muhterem bir näçe müň neferiň öňünde bir nowbeti sohanrani beripdirler. We şo nowbeti sohanranide hem sanki mukaddemede şo gürrüňi size goýup berdim. We ýene men goýup bereýin tam Bir ähmiýetli mowzu size belli bolsun ki şuň hakynda keplemeklik çyndan gerekli. Şo tada ussady muhterem bir alty daýyga 19 saniýe şonuň gürrüňinden sohananisinden kesip alypdyrlar. We şeýle bir gatylykda bir nahaýat bir ehanet, towhin edip özüniň kabul etmeýän jamaatlaryndan başga jamatlara şeýle bir ýüzlenipdir musulman dogan ki eger tagsyryň Şu aýtýan keplerini kabul etmeli bolsa ki, hä, şu tagsyryň aýtýan adamlar çyndan şeýle-şeýle bolmaly onda diýip, onda şol adamlara set-de-set munafyk, imansyz diýmek bolýar, Hudaý saklasyn. Şo bir adam ýeke mezhebini satan bolsa, mezhebini o-da pula satan bolsa, mezhebini dini dinini pula satan bolsa, ejnebileriň hammaly bolsa, muzdur bolsa, ýene bir zat bolsa, biz ol adamy musulman diýip aýtmaýarys dogrusy. Ha, zahyran ady musulman bolup musulmanlygyny gezip beren, içinden çyn munafyk bar ahim adam bolup düşýär şo musulman dogan. Indi haýyş etýän şol ustady muhteremiň şol Musahanlany edip bar ahim şoň bir bölegini biz size ýamaşa eşitdireýli. Ta ki inşallah size-de ähmiýeti mowzu belli bolsun ki aýa şuň hakynda hafyz ýolmy ýalak adamlar we başga ki nägadar ulamalar şuň hakynda sohanaýyn şu hukm berip berler ýazan adam-da bar şuň hakynda ki size-de şu belli bolsun ki wagan şuň hakynda çyndan keplemän oturmaklyk hiç bir adamyň hiç bir gaýratly adamyň we gaýratly ahun mollaň marahym elinden geljek zat däldir. Ahun aga şo bir bölek ki men awwal tabşyrandyr ştada goý diýip, şo bir bölek gürrüňi ýamaşadan goýup ber, ta muhterem musulman doganlarym şony eşitsinler. We men inşallah taala bir si towzihaty berip-de inşallah bölek-bölek gürrüňleri ewe alyp gideris. Mutassybana şo zat bilmeýän adamlar-da gaty şu mantagada cesur bolup mantagada gezýärler. Şolaryň şu mantagada seýr edip, şu mantagadan ýol alýany, eý millet, siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň näpähimligiňizden. Näme bu gürrüň? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar bu zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize hanafi mezhep bolar, mäturidiýt ygtykat bolar diýip-de, şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelip siziň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Hany siziň gaýratyňyz? Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digergüni etjek bolup kän ejnebilerden sermaýagüzary bolýar. Onuň üçin, eý wara habardar boluň! Ussady muhteremiň aýdan gürrüňiniň bir bölegini eşitdiňiz. Gynansakda musulman dogan şu berlen gürrüň bir ulakam bir ahunçylykda. Ki näçe müň nefer şo tady öwde oty, tagsyryň özünden başga, ýagny özünden başga kabul etmeýän jamaatlar bar Türkmen sährada. Hemçenan ki biziň-de kabul etmeýän adamlarymyz we jamaatlarymyz Türkmen sährada ýok däl. Ki olar mezhebe paýbent däl. Tagsyr şolaň mukabylynda şeýle bir elfazlary öz agzyna getiripde aýtmaklygy musulman dogan bi Türkmen sährada ulakam bir narahatçylyga sebäp bolagly. We köp bendäň gybat diýen günäkärçilige mubtala bolup we köp bendäňde töhmete galmaklygyna sebäp bolagly. We iňki ulakan şarda töhmete galan-da muhterem ussadyň özi keşe aýdan gürrüňleri bilen. O töhmet ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem oň hakynda aýdypdyr. Ve men kâle fî mu'minin mâ leyse fîhî. Her kim ki bir imanly adam hakynda bir gürrüňi aýtsa, bir kepi aýtsa, o da şu imanly adamda bolmasa aýdylýan kep, bolsa näme, bolsa oňa gybat diýilýär. Eger bolmasa näme oňa töhmet diýilýär. Eskenehullahu radgatal hibal, Allah tebarek we taala ol adamy her kim bolsun, ahun bolsun, molla bolsun, garaçy bolsun, patyşa bolsun, hemmesi Allah tebarek we taalanyň ýanynda ertir kyýamat güni bar-ýogumyz bende bolup barjak. Şol bendeýki şeýle bir töhmete galypdyr, haýsy bir zadyň hakynda bolsa, Allah tebarek we taala ony radgatal hiballa jaýlajak diýipdir. Hatta ýahruja mimma kal. Haçan sen şonda boljak? Bir günmi, bir ýylmy, iki ýylmy, bäş ýylmy, on ýylmy? Ýok, ta zamaniki şu aýdýan töhmetinden çykmasa we şo töhmeti sabyt edip başarmasa, şu aýtýan kehiniň mana haklygyny we şu töhmet däldigini ta şo zamana çenli şol adam näme etjek şo tada şu radgatul hiballa galjak diýipdir. Sahabalar soradylar, Ýa Resulallah, we ma radgatul hibal? Radgatul hibal näme bolýar, ýa Resulallah diýip aýdanlarynda, Pygamber Aleyhisselam aýtdy diýýär, Araku ehlin nar, ew asaratu ehlin nar, şuhumu ehlin nar we sadiduhum. Ol diýdi diýip Pygamber Aleyhisselam, Radgatul hibal diýen ýerleri jähennemiler ýanyp, ýanyp, derläp, emmallarynyň ýaglary erip, iriň çirik bolup akyp, şo suratynda barahym bir akar dogrulanjak bir portyp barýan, aňkyp barýan we şol töhmet urýan adamlary Ta zamaniki şo töhmetden çykýança şolary şeýle bir jaýlarda oklap goýjak Hudaý Taala diýip aýtdy. Hudaý saklasyn. Otam şo taýdan ussady muhterem Abdurrahman ahun Tegin ahun Tagsyr Tana men ol awalky mukaddimede aýtdym. Bi seň aýtýan gürrüňleň hakynda kesen ol bilmeýän ejnebilerden malahym biziň Türkmenistan el girdi o falan o falan etdi diýip aýtýardyň. Men o gürrüňleri öwläp aýtjak bolup duramak. Ýüzden ellisi seň aýdýan gürrüňiň mantagada ýok de, şolar bar zat seň narahat zadyňa bizde narahat, seň kepleýän zadyňa bizde kepleýäs, seniň mubarza etýän zadyňa bizde mubarza etýäs, seniň oklaşýan zadyňa bizde oklaşyp kesýäs musulman dogan, emma seniň aýdan gürrüňleň galan ellisi näme? Türkmen sährada ähli haka ol adamlar iki, ol bir jamaatlar iki, ol bir ynsanlar iki henefi mezhebe görä amal etjek bolup ýärler, şolara seniň aýdan gürrüňleň ol okan bir töhmet tagsyr. Oşa taýdan sen ussady muhteremden men haýyş etýän. Şahsan seň özüňden owal başda men haýyş etýän. Ondan başga-da, eger barahym özüňi laýyk bilmeýän bolsaň biz bilen oturyşmaklyga we biz bilen ussatlygymyz biziň ussatlygymyzda oturyşmaklyga, sen haýsy bir şägirdiň barahym özüň kabul etýän bolsaň, biz senden haýyşymyz şi, ki gel bir jelseýi hususyýa, bize aýtmaň her kim oturyşjak bolsa biz gelsin, biziň hüjrämiz bar, biz teýýarsa diýip aýtmaň. Biz Bir adamyň üstüne baryp Barah munazara edende, çommuň aňyrsynda ýatan Marahyň bir ýaman-ýaman kepler bar, biz ondan habarymyz bar, biz owal oňa meňzeş zatlar tejribe edip gördük. Siz eger munazara etjegiňiz çyn bolsa, oturyşjagyňyz çyn bolsa, neşetsi elmiýe geljegiňiz çyn bolsa, inşallah arada bir hususy jaý, bir hususy mekaniki, ne siziňki bolsun, ne biziňki bolsun, ortada Barahyň bir der fezaýy emn-u, emniýet, bir gyk-çyksyz zatsyz, bir gijäň içinde, bir ertir bilen bir süýrgün-ertan oturyşyp-da Barahym Iki tarapda bar hem filmler dary etsin. We şu suratynda bar hem biz gürrüňler bäs edeýli. We sen ustady muhterem ki şu millete janyň ýanýa, sen şolar ýüregiň agyryp şor bar hem gomrahydan saklajak bolýarsyň. Şuň olakan bir bar hem şuň hakynda inşallah siz, siz öz wezipäňizi bitirip bilersiňiz inşallah taala. Ortada bir mekan belläň. Mekan bellemek siziň boýnuňyza, hususy ýer bolsun ýöne. Bir emni emniýet ýeri bolsun, taryh bellemek siziň boýnuňyzda, mowzuk bellemek siziň boýnuňyzda. Oňa serpen siz bizi çagyryň, men ussatlar bilen gürrüň etdim, biz inşallah taala siziň üstüňize baryp, şu aýdylan ýerde barahym, biz inşallah siz bilen etmeklige çyndan musulman dogan, biz gaty bir höwes ýöne. Biz indi başga çäre galmady. Bu seň aýdan kepleň bilen, bu seň diýen gürrüňleň bilen, we bu seň guran töhmetleň bilen, we bu seň aýdan gürrüňleň bilen, bize barahym eger şeýdip ýaşama bolsa Türkmensährada, biz ýeriň aşagyna girenimiz, bemeratep ýeriň depesinde ýaşanymyzdan gowy. E, sen şu aýdan gürrüňleň bilen biz näpalym iliň arasynda ýaşamaly? Eger biz seň aýdýan mukabylynda barahym, seniň aýtýan kebiň ýalňyşlygyny sabyt etmedik musulman dogan. Ondan soňra muhterem musulman tagsyr, sen millete sen nadan diýmekligiň, düşümsiz diýilmekligiň, nafähm diýmekligiň, o millet bi seň aýtýan kebiň hakynda her kim öz gyzabatyny özi eder, ýöne men başga bir gürrüň aýtjak bolýan saňa. O gürrüň şi, ussady muhterem, türkmen sähraň milleti düşümsiz däl, türkmen sähraň düşüm milleti bar ýa nadan däl, türkmen sähraň adamlary nafähm adamlar däl, ki oturyp iki ahun bäs edende haýsynyňky hak, haýsynyňky nahaklygyny bilmer ýaly. Nälekem şu wagta çenli biz üç tarap munazyr etdik. Bökýän sofylar bilen, Seýfiýe musulman doganlarymyz bilen biz munazyr etdik. Ondan soňra ol ýaňky Muhammetjan ahun Behelke diýe, kümmetde bir Hudaýa sygynmalymy ýa öwlüýalary çagyrmaly çagyrmaly däl hakynda biz munazyr etdik. We üçlenjiden-de Kelalyda Hazar ahun Nowruzy diýe, ol bir adam iki owal başda mezhebi terk edip, soňram şo gümrahyň yzyna şefagata müňkür bolup duran adam bilen biz munazyr etdik. Şol munazyranyň içinde şulaň yzyna köp-köpden awam çykyp ýören adamlar bardy. Umumy musulman türkmen sähra adamlary hewere düşümli, fehimli. Aňy beter gawy oturyp bäs edilende munazarada adamlar şuny aňlaýar ki, hak kim bilen, nahak kim bilen diýip. Onuň şo taýda musulman doganlarym, biz senden neni haýyşymyz şi. Muny aýtmaň ki, aý, bula, bula kabul etmeýär, bula düşünmejek bolýar, a, bula öz kefin bilýär, bula jedelleşýär. Sen biz bilen işiň bolmasyn. Seň wagty maksadyň uly ýöriş forum hedaýata getirjek bolup, şu forum bizlerden gorkuzýan bolsaň, biziň jamatlymyzdan gorkuzýan bolsaň, millet özi hewre aňy gawy, Düşümi gawy, biz kabul ederis ýa etmeris o bilen işiň bolmasyn, millet gelip munazara etseňiz, millet şaýgaty aňlaýar, kim kepläp bilmännu, kim jogap berip bilmännu, kim mezhepden çykýanlygyny, kim marahyň aýtýan keminiň aňynda rişow bonýatly ýoklugyny türkmen milleti her bir musulman dogan gawy aňlaýar. Hem şondan nikowada şu wagt şu munazaralarda nagadar adam ha toba etdiler. Nagadar ha adamlar düzeldiler. Nagadar ha alyp barýan şu halap şerigat agydadan we amaldan ma yzyna gaýtdylar. Ine hem ýaňky ahyrky munazaramyz şu ýaňky Kelalada bolan zat. Ýaňky Hazar ahun Nowruzy diýip beren adamlary, ki ulamaýy kelale dermejmu hemme şoňa muhalyfdylar. Ony aýdan Allah tebarek we taala towfyk berdi. Men gidip şo bilen munazara etdim. Ba tagazaýy ulamaýy kelala. O şo tada bar şol adamyň yzyna köpden köp adam çykyp ýärdi. Tamam awam musulman. Am musulman çykyp gezip ýärdi. Emma şolar munazara bolandan soňra, o şo munazara bir adaby munazarada şonda mütäessifana raýat bolmady, gyýkçy kän etdiler. Ba hemin hal Ki owadan surata munazara bolmasa-da, millet şuny aňlady ki, hak kim bilen? Kim jogap tapyp bilmän dur? Kim Hanefi mezhebe görä keplemeýär? Kim şerigata dogry durmaýanlygyny millet bilip baran? Köp adamlar şol adamyň yzyndan tawuşypdy barahym, ýüzden 90 sekizi musulman dogan şoň yzynda barahym, aýrylyşypdy barahym toba etdiler. Otuň şu taýdan Bir husn bar, muhterem ussady muhterem Teňňe ahun tagsyr tana. Sen bir husn bar biziň aramyzda. Biziň ikimiziň arasynda bir husn bar. Şu wagt men gaýry mukallit diýen adamlar bilen oturyşyp gördüm. Gaýry mukallit diýen adamlar bilen men marakyň hususy ýurtunda munazara edip gördüm. Ýazyşyp gördüm, bozuşyp gördüm. Olar bilen hiç wagtda bir ýola gidip bolmaýar. Şo näme diýip, şonuň bonýady fark etýär. Olar ejmany kabul edenak. Olar görseň mana gyýasy kabul edenak. Olar şoňa meňzeş barahym bir sizatlary ki kabul etýän diýip dur ýene kabul edenak. Olar bilen ki men çarçuwa ähli sünnet wal jemaatda Hanefi mezhebi bonýady bilen men bähs edip bilmeýän. Olar ki bu kepler kabul eden akly musulman dogan. Emma sen iki öz gürrüňleňde iddia etýärsiň men Hanefi mezhep men diýip gadym ýol bize bolar palan ýol bolar diýip aýtýarsyň a. Wahun aga sen şu tagtyň şu aýtýan gürrüňlerini getir. Şu gürrüňleri getir ta ki sen şu Hanefi mezhep diýýäň Bizde özüne Hanefi mezhep diýýär, tagsyr. Sen şu aradaky gürrüňleri gel mezhebe oklaýly, mezhebiň içinde bar gürrüň bar diýeli, ýok gürrüň ýok diýeli. Haýsy bir gürrüň bolsa musulman dogan. Siz mezhepden bize bir delil getiriň. Ta ki inşallah taala oham siz biziň barahym keplemäni barahym şol haky kabul etişimizi görüň musulman dogan. Tagsyryň şol Aýtýan öz eddalary bardyr ýaňky gürrüňinde. Men Hanefi mezhep, gadym ýol beýle şeýle diýýär-a. Ahun aga şo bir bölek gürrüň getirip goýup ber. Ta musulman doganlam we-de men öwdäki aýtjak gürrüňlemde şu adyny ikilenji bölek gürrüň şi. Ussady muhterem Abdyrahman ahun Teňňe ahun tagsyr tanadan men Hanefi mezhepden şu aýtýan gürrüňime delil dilejek. Delil sorajak, maňa bar ahym jogap beriň. Eger Hanefi mezhepden jogap berip bilseňiz, men aýtýan kepimi öwrüp alýan, men aýtýan kepimden toba etjek dogrusy. Men ýamaşlardan CD guraýyn, Ýamaşsadam barahym men şuň hakyna ýalňyşypdyryn, inälekem men toba etýän diýip barahym millete men elam etmek siz menden alyň. Ussadyň şu aýtýan gürrüňlerini goýuň taky haýygat belli bolsun ki ol hem eddaat Hanefi, biz hem Hanefi men sorajak zatlam bar. We siz Hanefi mezhep dämi? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadyda bu zatlary? Öňki ýol nädebi? Bize Hanefi mezhep bolar. Mäturidit ygtykat bolar. Inälekim ussady muhteremiň aýtýan gürrüňini biz ştada biz hem şuňa kaýyl. Sen Hanefi mezhep dälmi? Elhamdülillah bizde Hanefi mezhep. Bize Hanefi mezhep bolar, hä bizde şo bize Hanefi mezhep bolar diýip aýtýar. Maturidi etikat bize bolar, bizde Maturidi etikat bize bolar diýip aýtýar. Emma ştada hany öňki ahulla aýtmady-da muny, ýene bir zat etmet diýip şi Biz ýalak jawan ahullaň orta giripdi, şu gadym ahullaň aýdanyny ters bolanda, ştada şu hetmin gadym ahullaňky dogry bolmaly diýen gürrüň, hä şuň üstüne Hanefi mezhepden gürrüň etmek bolar. Ol han tagsyrylaň sylagy, hormaty, ehtiramy hemme zat jaýynda. Emma biz näme diýeli, ki nagadar ha ynsanlary başda-da ahun ady bilen ella maşaallah Hanefi mezhebiň hakykatyny Bena bir mugytaý ijtimaýy ýokulady her bir zady ki bolsun, her bir muşkili ki bolupdyr, aýtmapdyrla, aýdybilmäpdirle, ýüze galypdyrla, haýsy bir uzry bolsun, ki Allah tebarek we taalaň ýanynda berkim Allah uzurlary kabul bolsun, olar aýtman goýupdyrlar we bu günki gün şon biz baryň adymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan geçip aýdyp dus, ştada hetmin şo ulakan seň tagsyr diýerleň, hormatly Abdurahman ahun seňem tagsyr, şolaňky dogry bolmalymy? Gadymky ýol bolar, gadym ýol Hanefi mezhep, ýa Hanefi mezhebiň barakyny terezisine çekip, şuny çekmeli bolar. Biziň milletimiziň şuny kellesi häňgedigini. Näme form bolýa? Ýaşdan ýaşa hullaňky dogry bolmaly, gadymdan okan gelen nagadar tagsyrlar bar, olaňky ýalňyş bolmaly. Elhamdülillah Türkmensährada ýüzden ellisi ulamaýy hakkany, elhamdülillah haky düşünýärler elhamdülillah. Hakyň haýsylygyny bilýärler, başardygyny haky-da aýtýarlar. Emma şu arada mahyr-muhyra salyp Depeleşdirip şerigaty, şerigatyň tersine bir zatlary äminitde barahym şeýdip gezip berilede bar. Inälekim birçe mesal uraýyn. Ussady muhterem, sen barahym biz Hanefi mezhep diýýärsiň. Inälekim şu saýman, çadyr, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, aýat ýedi gün tutulýardy musulman doganlam, mundan owal 40 ýyl bäri, 50 ýyl bäri şuny şu bolup irik gezip ýa, ämin irik gezip ýa, kabul etsin irik gezip ýa. Näjre boldy, näçe ýyl inälekim biz adymyzdan, abraýymyzdan, mugytymyzdan geçip şaýgaty aýtmana durduk. Inäle kim ýuwaş-ýuwaş üç gün bolup barýamy? Näce bolady gadym ulakan tagsyrylan gyşyň hakyna ýalňyş çykdy? He? Näce şol haram münasada ik gezip ýärdiler? Näpolum şo haram münasada äminlik gezip ýärdiler? Bu günki şo ýaş ahunlary siz wehhabi wehhabi diýip inçeme ýyllap baraň yzyny ýamanlap gezip ýärsiňiz. Şyň hakynda kimiňem milliard ha milliard taş näçe ýylyň içinde harç boldy. Olaňky şyň hakynda dogry bolady. Hä şu sada sen bir dagyga özüňi stop bur ki onda belli bolýa nagadar zatlar biziň aramyzda basyryp saklagly. Hanefi mezhep gadymky ýol, gadymky ýol bolar, gadymky ýoly bizde kabul, emma gadymky ýol haýsy ýol? Ol Hanefi mezhep musulmandyr. Arada mutaessifana şuňa meňzeş basyrylyp goýlan zatlar bar, biz adymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan, hemme zadymyzdan, janymyzdan hatda geçip şu orta gelip şaýgatlar aýtmana durduk, siz bize gara hen wehhabi at dakdyňyz, olakan tagsyrlamyny aýtmapdyrda diýip inälekem wede birçe nemuna şi, olakan tagsyrlaşyny aýtmasa-da, elhamdülillah mantykda aýdanda-da boldy, diýende-de boldy. Emma umumy suratynda bolmasa-da, her kim öz elinden gelýän mygdarynça ahlakdan aýdanlar hem boldy elhamdülillah. Emma çünki ol gadym tertip öz jaýynda jaýlaşansoň, bulyň jaýgasy bolansoň, öz tarapy mukabylyndakyny şol wehhabi bile falan diýip töhmete bagladylar. Emma sen şu günki görýäň-ä, näçe ýyldan soňra näce boldy? Gadymky ýol, gadymky ýol aýtýanyňyz ýalňyş çykyp-da, bu jedid ahullaň aýtýany dogry bolady. Biz jedid bir ýol getirjek bolup durýas musulmandyk. Biz jedid bir ýol getirjek bolup durýas. Sen tagsyr nälekim aýtýarsyň ahyryn. Bize Hanefi mezhep bolar, biz hem bolar diýýär tagsyr. Siz Hanefi mezhep dälmi? Elhamdülillah tagsyr. Biz Hanefi mezhep biz. Siz Maturidi etikap bize bolar, bize bize şoňa bolar diýip aýtýar. Emma inşallah taala indi gürrüňi men öwe süreýin. Ussady muhteremiň mundan beýläk böleklerde her gaýsynyň başynda Ussady muhteremiň bir bölek aýdan gürrüňini aýdyp, men Hanefi mezhebiň bonýady bilen Ussady muhteremden sorjak zatlam bar. Maňa jogap bersinler, ço ussadyň özi jogap bersin, ço şägirtler jogap bersin. Jogap berjekler fezaý mejazyda bolmasyn, her kim gelip-de, hä, biziň delilimiz bi, sen öz deliliň öz ýanynda özüňe delil. Sen eger aýtýanyň çyn bolsa, inäleke, Ussady muhterem, senden we seniň şägirtleriňden we seniň yzyňa düşüp gelen adamlardan men şu aýtýan zatlarymda Hanefi mezhepde ýok diýip musulman dogan men sizden barahym delil men sizden delil soraýan. Men sizden iraz etjek şuň hakynda. Men sizden intikad etjek şuň hakynda. Emma siziň eger deliliňiz bar bolsa, siz o tarapdan ýatan ýeriňizden atmaň. Ýa başda-da aýtdym ahym. Geliň inşallah bir mekany hususyda bar bir täýin edeýin taryhyny bellediň, mowzugyny bellediň, oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Biz nahakmy? Goý millet bizi tanysyn. Siziň alyp barýan ýoluňyz ýalňyşmy? Musulman dogan şundan toba edeýli. Biz nämäň yzyndaky şu ýaş başymyz bilen? Ussady muhterem şol bölek gürrüňini goýup ber. Bölek gürrüňiň mowzugy şuň üstüne, ussady muhterem hadysy okyýa, ýaňky hadysy, ýaňky Käb ibn Aslemiň hadysyny okyp-da, şo zada pygambaryň ýanyna elini gowşuryp, hytmatdan aýrylmapdyr diýen bir gürrüň aýtýar. Men şo gürrüňiň üstüne gürrüňim bar, Hanefi mezhepde başyky ahun molla ulamalaryň ýanyna, haýsy bir sylagly adamyň ýanyna Eliňi gowşuryp durmaklyk, inälekem namazda durşuň ýalak, musulman dogan şunymy dogry däl. Ussadyň muhterem aýtýan gürrüňini goý şuň hakynda. Rebiga beni Kagbul Eslemi diýen bir sahaba Pygamber aleýhissalamdan hytmatynda bolupdyr. Täret suwuny getiripdir, howlasyny getiripdir, meswagyny getiripdir, hytmat edip elini gowşuryp aýrylmandyr. Hytmat edip elini gowşuryp aýrylmandyr. Elini gowşuryp aýrylmandyr. Ussady muhteremiň şu bölekde ýaňky şu alty dagyga 19 saniýe gürrüňden kesip alnan gürrüň şu. Ussady muhteremiň aýdan gürrüňini siz gulak asdyňyz. Hop, hadisiň sabytlygynda hiç bir gürrüň ýok. Hadisi iki arada getirip aýdypdyr. Rebiýa ibn Kebl al-Aslami diýen sahabaň rowaýatynda gürrüň ýok, sabytlygynda gürrüň ýok. Emma gynansak-da, hormatly Abdurrahman ahun, Tegin ahun tagsyr-tana hadisde owal başdan-a bir ýok zady, dykgat ediň öde, ýok zady bar edip, özünden bir zady artdyrdy hadisde. Bir jümläni artdyrypdyr. Bir gürrüň. We şu artdyrmaklyk bilen Henefi mezhebiň tersine fetwa bergili. We üçlenjiden hadisiň özüne dogry terjime eden. Hadisiň terjimesinden inşallah üçlenji bölekde inşallah gürrüň ederis. Artdyran ýeri nire musulman dogan? Şu ýanky bölek filmde siz gördüňiz-ä. Şu ýanky sowtyda ahyrky bölejik tagsyr näme diýýär? Ol sahabaň ady näme? Rabiýat ibn Kebl Aslemi näme diýýär? Hytmat edip, elini gawşuryp aýrylmandyr. Gürrüň ştady musulman dogan, hormatly ussady muhterem Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana. We senden we tamam seniň şägirtleriňden meň bir tagazam bar. Ke sen şu aýdanja gürrüňi ki hadisde hytmat edip elini gawşuryp aýrylmandyr diýen gürrüňi sen bize bar ahim hadise hadisden şuny tapyp ber musulman dogan. We men gaty ana set derset aýtýan ki şeýle bir kep şeýle bir jümle haýsy jümle hytmat edip elini gawşuryp aýrylmandyr diýen jümle Hiç bir hadysda musulman dogan şu rowaýatda bir hiç ondan gelmäpdir we hiç bir hadysda-da we-de bu-da üstüne hiç bir hadysda-da Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem öz sahabalary şoň öňünde elini gowşurypdy barahym şu forum hytmat edipde durmapdyr musulman dogan. O belki Pygamber Hudaý selam şundan barahym nehy edigili. Ozam şo taýdan ussady muhterem seniň şi hadysda şu jümläni artdyrmaklygyň biz senden tagaza edýäs şu aýdan kefiň ki hytmat edip Elin gowşuryp aýyrmandyr diýip aýtýarsyň, şuň ybareti erebisini awal başda bize getirip ber musulmandyr. Şaýatda bir diýsin-de, hop, näme aýyby bar bir rowaýat hadysda sen şu wagt aýat terjime etýäň, hadys terjime etýäň, dogry özüne görä terjime edeňak, ine lekin bir jümle artaýa, bir kep artaýa, o şunda näme irat bar diýip sorsa, hä, wede, bir jümläniň artmaklygy, bir kepiň artmaklygy, eger Şol hadysy, şol aýaty, şol mefhumy, şol manaýy ki şo ybaratda bar, şony çüründirmekden çürim bolsa, muň irady ýok, emma eger şo artdyrmaklyk bilen bir hokmy şer'i öwez bolýan bolsa, ýa başga bir jedid bir zat, bir hokum berip-de, şerigatyň tersine bir tälim şondan adamlar düşünýän bolsa, hä musulman dogan, şu bir bir ulakam bir günäkärçilik. Onsoň şo taýdan ussady muhterem Abdurrahman ahun Tegin ahun Tana seň şu aýtýan kebiň hytmat edip elini gawşuryp aýrylman aýrylmandyr diýmekligiň musulman dogan Hanefi mezhebiň ulamalarynyň beren fetwasyna ters. Näme ters oň? Ters diýen şta wede başga bir ynsanyň öwünde namaz okaýaňda namazda durşuňa elini gawşuryp durýarsyň ahym Şo suratynda başjaki musulman doganyň her kim bolsun öňünde, patyşa bolsun, wezir bolsun, şärdar bolsun, bagyşdar bolsun, tagsyr bolsun, ahun bolsun, eneň bolsun, ataň bolsun, her kimiň öňünde namazda durşuň ýalak eliňi gawşuryp durmaklyk musulman dogan şi äslem bir dogry zat däl ýani. Hormatly tagsyr, şu rowaýat hadysda şu zat bola bolmany Ýok, bola-bola, ýene şuny artdyryp bar ahym, Henefi mezhebiň ulamalarynyň tersine özüne bir fetwa berdi. O-da näme diýdi? Şu sahaba Pygamber Hudaý sallam ýanynda hytmat edip, elini gowşuryp aýrylmandyr diýdi. Halinki, elini gowşurmapda durmaklyk, eýni namazda durşuň ýalak, başyky bir musulman doganyň öňünde her bir derejede bolsun, şo musulman dogan bir günäkärçilik. Bu gürrüň nirede gelipdir? Ine, Henefi mezhebiň ulamalaryndan men size okyp bereýin. Ustady muhterem sen Hanefi mezhep bize bolar diýýäň, bizde bolar diýýäs. Emma men Hanefi mezhebiň kitaplaryndan seniň şu aýtýan kepleriň ýalňyşlyklaryny men inşallah ýekan-ýekan aýdyp bereýin. We inşallah biz sizden jogap isleýäs. We bu jogaby da ýaňda aýtdym-a, oturan ýeriňizden siz-de bir zat oklap goýbermäň fezaýy mejaziýe. Geliň inşallah oturyşaýlyň, millet şu dögana giden çyksyn. Millete biz biçäre etdikmi? O sen o taýdan bizi ýamanlaýarsyň, bu taýdan biz seň synyňdan ýabşygly. Sen beý diýýärsiň, şeý diýýärsiň diýip. Goý millet bir ýegana gelsin aga biziň aýdyp barýanlar nahak dämi biz ýalňyş dämi aga biz toba etmäne teýýar goý uly il bar hem siziň aýdýan hak bolsa siziň ýüzüňiz düşsün biz adam üýşürmäň ýerinde däl musulman dogan Inälekem Tefsir Mariful Kuranda gelýär awalky jildinde 237-nji sefesinde farsi terjimesinde ki meniň ussady muhteremim Molana Muhammed Ýusuf rahmetullahi aleýh Huseýn bor şuny terjime edildi. Kitap ähmiýetiniň kimiňki? Mufti Muhammet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, Hanefi mezhebiň ulakan muftileriniň biri, Pakistanda dünýeden geçen adam, onuň ogly şu wagt Mufti Tagi hafizahullah, Darul Ulum Kiraçiň barahym ulakan barahym başlyklarynyň biri, Jeddede-de barahym, külli ummat yslamyň oturyşýan ýeriniň barahym şo tada naýyp reisi, şije bir derejeli adam barahym şuň ogly, atasy-da şi, şu ýer tefsirini şuny ýazyp goýupdyr. Mufti Tagy diýen adam bir şahsyýet ki, Türkmensährada tamam şuny elmi taýdan kabul etýärler. Şoň dädesiniň ýazan kitaby şu. Näme diýýär? 237-nji sefhe Marful Kuran awalky jildinde Imam Jassas rahmetullahi aleý Ahkamul Kurana şeý diýip aýtýar diýýär. O-da özüne fetwa berenak. O-da Henefi mezhebiň aýdan keplerine daýanypdyr. Aslynda Henefi mezhep boljak bolsaň, sen Kurandan, hadisden istinbady şahsy edip barahym, bi hiç unwan sen manaň fetwa bermeklige hakyň ýok, ta zamany ki ijtihady fil mezhebi barahym sen ýetmediň. Onda ştada bir gürrüň agzapdyr ki, geçen şerigatlarda Ol Ýusup aleýhissalamyň wagtynda, geçen pygamberleriň wagtlarynda başyky adamlara sežde etmeklik we şoňa meňzeş balakan zat etmeklik olaryň şerigatynda barmyşdyk. Emma bu şerigatda o zatlar mensuh boldy, oň ýerine salam goýdular, Esselamu aleýkum diýip salamlaşmaklyk goýdular, elleşmeklik goýdular we ruku we sežde, başga adamlara ruku etmeklik, başga adamlara sežde etmekligi we dästbeste behiýete namaz istaden najaýyz mübaşir. Başga adamlaryň öňünde ruku etmeklik dogry däl, sežde etmeklik hem dogry däl we başgaky adamlaryň öňünde däst-beste eliňi daňyp, beýheti namaz, namazda durşuň ýaly durmaklyk, şu näme musulman dogan, şu najaýyz diýipdir. Inälekem tagsyr. Sen inälekem şu türkmenistanyň arasynda şu edilip duran iş. Sen hadys rowaýatda ýok zady bar edip, hytmat edip elini gowşuryp aýrylmandyr diýip aýdýarsyň, sen ýagny şu zada şu zada öz ýanyndan özüň jawaz berip bar ahym, Fetwa berip duran adam o-da Henefi mezhebiň aýdan ulamany ters. Şemşir Borran, Molana Muhammed Omar Sarbazi rahmetullahi aleyhiň Şemşir Borranda 190-njy sefesinde, 190-njy sefesinde tejawuzlar täzim diýip sada bir gürrüň getiripdir ki Isa aleyhisselamyň gowmy oňa muhabbet edip barşyna, ullap barşyna, sylap barşyna nihaýatdan dinden çykdylar diýe. Ýehudylar-da diýýär, şu bir Uzeýr aleyhisselam sylap barşlaryna, olar-da dinden çykdylar diýýär. Äzin sebäp şo taýdan ki, Pygamberimiz şuny aňlapdyr, ki geçen ümmetler öz ulamalaryny sylag edip, hormat edip barşyna şirke mübtela bolupdyrlar, küfre mübtela bolupdyrlar, dinden çykypdyrlar. Şo taýdan Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ez setaýişi hut özüniň öwülmekliginden ýa täzime zyýat, ýa beter sylag etmeklikden mirenjiden Pygamberimiz şuny gowurmaýarmyşdyk. Hiç ferdira dest besse, istady jeleý hut emi güzaşdan. Pygamber Hudaýam hiç bir adamy öz öwünde elini gowşuryp durmaklygy hiç wagtda goýmardy diýýär musulman dogan. Fetawa Hindiýede gelýär. El inhinau lis sultan ew li gaýrihi. Başga bir adamyň ýanyna baraňda, sen şoň baryň şeýle eňilmeklik, şu ruku halatynda şu patyşa bolsun, ýa patyşadan gaýry her kim bolsun, şu mekruh diýipdir. O näme diýip? Şu mejusilere adam meňzeş etýär diýip. Mejusi jamata ynsan musulman näme etýär? Meňzeş etýär diýipdir musulman dogan. Onsoň şo taýdan wagty eňilmeklik dogry däl bolsa başga bir adamyň öwünde näporym eliňi gowşuryp durmaklyk bara hem dogry bolar musulman dogan. Bu bir istemati mesele. Şemşir Borranda ýene 192-nji seferde gelipdir. Näme diýipdir? Şah Weliullah Dehlewi rahmetullahi aleyh getirýär. Hojjatullahal Balygada şeý diýip aýdypdyr diýýär ki, Ajamlar, araplardan gaýry jemaatlar, wagtyky öz patyşalarynyň zatynyň öwlerinde duranlarynda diýýär, ellerini gowşuryp durýarlar diýýär. Ve in az-ziýaderebi işan der täzim bud, hatda ki garyby şirk bud, lihaza azim men fermudun. Şu taýdan şerigatda diýýär, başga bir adamyň öwünde elin gowşuryp durmaklykdan näme edipdirler? Men edipdirler diýýär. Şah Weliullah Dehlewi, Muhaddis Dehlewi rahmetullahi aleyh, ehli sünnetde Henefi mezhepde murady kabul adam, äwwelin şahs ki Kurany farsyýa terjime eden adam şo. Biziň öz aramyzda şo şoň terjimesi ýok dä, bar zat ýani. Şemşir Borrany ýene 192-nji sefesinde getiripdir. Molana Muhammed Omar rahmetullahi aleý, Beraý istikbal ekabir, istaden jawaz daret. Başga adamlaryň öňünde bar ahym sen sylag hormat derekli göwün galypdy bar dik durmaklygyňa ejaza bar. Emma däs-beste Isadan rawanys. Başga adamlaryň öňünde şeýle elini gowşuryp durmaklyk, namaza durşuň ýalak, musulman doganmyň ejazy ýok diýipdir. Haşiýet Tahawi Alel Merakyda gelýär, Et-tahiýýetu bir-ruku, başga adamlara salam bereňde, şeýle ruku etmeklik, ondan soňra, we istirhair-ras, başyňy egmeklik, salam bereňde, Esselamu aleýkum diýip, başyňy egmeklik, mekruhatan likulli ahadin mutlakan. Şuda günäkärçilik diýipdir musulman dogan. Sen salam bereňde, başyňy kime egýärsiň? Başyňy diňe Hudaýa egmeli. Wagtyky başyňy egmeklik, Keden Hudaýa Tagalaň öňünde namazda başyňy eňip durýarsyň, daş-töweregiňi gözlemeli-dä, sežde etjek ýeriňi gözläp, başyňy eňip durýarsyň. Şu baş eňmeklik salam bereňde, oňa-muňa dogry bolmaýan bolsa, näporym namaz halatynda durşuň ýalak eliňi gowşuryp durmaklyk başga bir ynsanyň öňünde dogry bolup biler musulman dogan. Ondan soňra ine Islahat Hutabat, ýaňky Islahi Hutabatda bar. On sekizinji jildinde 116-njy sefhe, 117-nji sefhesinde Mufti Muhammed Tagi Osmani hafizahullah o-da şuň hakynda fetwa beripdir. Näme diýýär? Dostun ke samane hat band ter karahona. Başga adamlaryň öňünde eliňi baglap dik durmaklyk diýipdir. Ek hadismi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irşad fermaýar. Bir hadisde Pygamber sallallahu aýtdy diýýär ki kuý esa tariqa jesmi ek adami huttu beta hua ho. Şeýle bir tariqi ki başga bir adam özi oturan bolsun, or dusri lok uske age, başga bir adamlar şoň öňünde hat band huy, elini baglap, kere ho, o dik dursun. Isse Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem ne mene fermaýar. Peygamber Hudaý sallam şundan men etdi diýe. Şu Peygamber Hudaý salamyň aýtýan kefi, beren desturi, beren tälimatyny musulman dogan biziň aramyzda ýoň bolan zat, gynansak-da, halafy şerigat ýani. Hä diýe, bir zat diýipdir Mufti Takyýewe zorla diýipdir. Bu diýipdir we-de, bular geçen patyşalardan galan zat diýipdir. Başga bir adamyň öňünde eliňi baglap durmaklyk. Ýöne diýipdir, tik he diýipdir, gawy zat. Allah ke nik bendon ke täzim bot aça bat he diýip. Başdaky adamlaryň bir gawa Hudaý tarapyndan gawy bendeleri bolýar, Hudaý solahanlary bolýar, ulamalar bolýar, meşaýyhlar bolýar. Çyndan Hudaýlyka adamlary sylag etmeklik, hormat etmeklik bu bir gawy zat kim? Allanyň welisidir, Allanyň bir salyh bendesidir. Emma diýýär, sylag diýýär, sylag hetdinde bolmaly diýýär. Lekin täzim, täzim ki hetde ko diýýär. Sylag diýýär, fakat sylag hetdinde bolmaly. Sen öwünden gal, köwşüni beýläk öwrüp ber, eline suw akyt, egin-başyny elip ber, köne geýmäne kömekleş. Şoňa meňzeş haýsy bir zat eke şerigatda rewa bolsun, sen şoňa kömekleş. Emma ybadat şeklinde durşuň ýalak başga bir adamyň öňünde durmaklyk musulman dogan şuny ýalňyş ýaly. Şo taýdan ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Teňňe ahun tagsyr tana seniň şy aýdan gürrüňiň şy rowaýatdan kesen ol.